Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda ilatyn güni birin ulanýan un, çörek, ösümlik ýagy, ýumurtga we towuk buğdy ýaly azyk haritlarynyň gyçylygy dowam edýär. Aşgabatyň döwlete degişli käbir dukanlarynda adam başyna satylýan towuk buğdynyň möçüri çäklendirildi. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän paýtagtdaky habarçylarynyň biri şeýle ýagdaýa Aşgabatyň Saparmurat Türkmenmaşy şaýoly bilen Görogly köçesiniň çatyrygynda ýerleşýän 10-njy döwlet dukanynda synlasa bolýandygyny aýtdy. Bu dukanda indi adam başyna diňe 2 san towuk buğdy satylýar. Öň her adam günde 3 san towuk buğdyny satyn alyp bilýärdi. Häzir 2 san towuk buğdynyň bahasy ortaça 10-12 manada barabar bolýar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş bolan habarçy 18 oktýabrda gürrüň berdi. Habarçy ilata satylýan bu towuk buğdynyň daşary ýurtlardan getirilendigini we olaryň her 1 kilogramyndan ortaça 150-200 gramynyň buzdygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Onuň sözlerine görä dukan satyjylary adam başyna satylýan towuk buğdynyň möçüriniň çäklendirilmeginiň anyk sebäpleri barada maglumatyň ýokdugyny, özleriniň ýokurdan berilen tawşyrygy berjä edýändiklerini aýdýarlar. Habarçy Türkmenistanda towuk buğdynyň eli ýuka maşgallalar üçin iň elýeterli et önümleriniň biri hasaplanýandygyny aýdyp, döwlet dukanlarynyň bu azyk önümini hem çäklendirmeginiň türkmen ykdysadyýetyniň barha ýaramazlaşýandygyny alamatlandyrýandygyny hem bellidi. Şeýle-de habarçy soňky hepdelerde daşary ýurtlardan import edilýän günebakar ýagynyň hem dukan tekçelerinden ýitirim bolandygyny aýdyp şeýle diýdi. Bu günebakar ýagynyň biri 9-13 manat aralygynda bahalanýardy diýip habarçy bellidi. Bu aralykda Aşgabatyň döwlet dukanlarynyň öňünde nowatlaryň azalmaýandygyny we olarda ýumurtga hem-de ösümlik ýagynyň ýetmezçiliginiň öňküsýaly saklanyp galýandygyny Türkmenistanyň Kronikasy neşri hem habar berýär. Soňky 4 gün bäri bereketli dukanynda ýumurtga satylmaýar. Muňa garamazdan adamlar daňdan sagat 4-den nowaty durup başlaýarlar. Ýumurtga satyga çykarylan mahaly dukanlar ýerden sagat 6-da açylýardy diýip neşir öz paýtagtdaky habarçysyna salgylanyp 17 oktýabrda çap eden habarynda aýdýar. Soňky 2 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda ilatyň güni birin ulanýan azyk haritlarynyň gyçylygy dowam edýär. Türkmenistanyň häkimetleri we döwlet habar beriş terişdeleri bu gyçylygy açyk agzamaýarlar hem-de bu ýagdaýyň sebäplerini düşündirmeýärler.